Salamat Vatan TV YouTube kanalının Yıldız Teleynamızı gepleşiginiň mehriban tomaşaçylary. Hormatly tomaşaçylar, 9 mayda Yıldız Teleynamysyna nämelerin garaşýandygyny bilmek isleseňiz, Vatan TV YouTube kanalynyň Yıldız Teleynamysy gepleşiginden daşlaşmaň. Teleynamy bu ynanç däldir. Bu ýöne wagtyňy hoş geçirmekdir. Esasy ynanç siziň özüňizdedir. Hamal, gozular. Bugün hamallar günnölik meselelerden gaçmaly. Dörejülik işini dogly boyun olmak maslahat berilýär. Töwereňizde görýän zatlaryňyzyň kameranyň usulen ýa-da renkleriň usulen suratyny çekmäge synaşyň. Bu size gowul edetdirip biler. Sowur, öksçeler. Özüňiz üçin we başgalaryňyz üçin gyzykly güýmenje tapyň. Ýakymly howa, ýakymly duýgular size inneki hepde şowly başlangyçlaryň göz başydyr. Şunlukda uly güýç bilen inneki hepde başlap bilersiňiz. Howa göre geyinmegi unutmaň. Jowda, ikizekler. Öz ýürek sesiňizi dinleň. Başgalara kulak asmaň. Bu dynç güni nähili geçirmek barada pikirleniň. Bir zady ýadyňyzdan çykarmaň. Islegleriňiz ýol görkezjidir. Hereketleriňiz bolsa materiallar. Şonuň üçin şu gün tutuşlugyny size bagly bolar. Siz onu nähili geçirmek isteseňiz, şeýle bolar. Seretan, leňeşler. Bugün täze tanşlyk üçin wagt tap bilersiňiz. Ol diňe şu gün üçin näle? Geljekki meýilnamalaryňda durmuşyňyza täsir edip biler. Esasy hakyky tarapyňyzy açyp görkezmekden gorkmaň. Eset, ýolbarsar. Bugün size ýakyn adamyňyz üçin romantik güýmenje gurnap bilersiňiz. Bilýän bolsaňyz, birege soňky wagtda az wagt sarp etdiňiz. Durmuşyňyzdaky boşlugyň ýerini doldurmagy wagt geldi. Şun bile, gyzlar. Şu döwre durmuşdaky uly ütköşmeler üçin amatly döwür däldir. Hemme zady bolşy ýaly kabul ediň. Üstünliňizi görkezjek bolup çalyşmaň. Enteksiz ýollaşyňyz bilen sögüşip we ýaraşyp ýetişersiňiz. Häzirlikçe bolsa adatdaky ýaly kabul etmegi başaryň. Mizan, tereziler. Dynç günlerini gyzykly gurnasaňyz, onu maşgalaňyzda we ýakynlaryňyza bagş etseňiz, size olaryň gadyryny bilersiňiz. Olar siziň inisiatiwaňyzy köp wagtdan bäri garaşýar. Şu gün siz arzuwlary hasyl ediji boluň. Akrap, etýänler. Ýyldızlar size rahat we kanagatlarly iş tapmagy maslahat berýär. Şowgunly ýygnaklar we görkezilişler. Bu siziň ýeriňizdeler. Gaýtam özüňizde bar bolan güýjüňizi hem şoňa sarp edersiňiz. Kemçilikleriňiz üçin başga birlerini günäkärlemegi besetjek boluň. Gowuz, kemanlar. Bugün geçmişdäki ýakymly ýatlamalar sizi emosional taýdan dolurar. Tötenlikde haýsydyr bir köne albomlaryň ýa-da köne tanşlaryň üstünden barmaňyz mümkin. Bugün pikirleriňizi tertibe salmak we arasylaş işlerini geçirmek üçin amatly gün. Jedi, ogloklar. Bugün günüňizi bayramçylyk ýaly şowgunly geçirip bilersiňiz. Ýöne äga boluň. Günüň ahyryna boş saatlara sarplanyňyzy hemde ýaltalyk edenliňizi duýarsyňyz. Aslynda hemme zada wagtyňyz bolar. Söhbet etmäge dynç almagy. Dalu, gowalar. Bugün daşda öreňizdäki zatlary täzelemek üçin amatly gün. Köneşen zatlardan uzaklaşmakdan gorkmaň. Bugün size hemmeler gowy sereder, o mulaýym bolar. Şonuň üçin kynçylyklardan gorkmagyň geregi ýok. Emma ziýanynliklerden daşda duruň. Hut, balyklar. Siz bugün isleýişiňiz ýaly dynç alyp bilersiňiz. Günüň dowamyna çözülmeli möhüm meseleler ýüze çykar. Eger de hemme zatdan daşlaşmak isteseňiz, muny günü manyda ediň. Ýagny elki bilen telefonuňyzy öçürmekden başlaň. Hormatly tamaşaçylar, eger de size biziň Vatan YouTube kanalymyzyň Yıldız Teleýnamasy gepleşigi göwnüňize ýaran bolsa, onu biziň her günki gepleşiklerimizi ýyzarlamagy dowam ediň. Şeýle-de Vatan TV YouTube kanalyna agza bolmagy unutmaň. Gepleşigimiziň enneki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.